Arkadaş şegerine ilkinjede geçirilýän medeniýet tepdeläriniň açylış dawarasy Aman Gulmamedov adyna Aqy Döwlet Drama Teatruna ýaýlanandyry. Dawra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Medeniýet Ministrliginiň we oňa degişli edara kärhanalaryň, guramalaryň, Ilimler Akademiýasynyň institutlarynyň, dörejilik ugurly ýokary okul mekdepleriniň jemmeçilik guramalarynyň, köpçüliklerin habar berişleri işleriniň ýol başlary, şeýlede wekilleri, medeniýet we sungat işgärleri hemde talip ýaşlar gatnaşdylar. Bir yerde dawratmajylar teatrın binasynyň eýwanyna ýaýlananlaryň sergini tinadiler. Onna bir qara döwletimizde ýurdumyzyň medeniýet ulgamyna gazanan üstünlikleri, halkymyzyň medeni mirasyna degişli gymmatlyklar, amaly haşam sunugatynyň eserleri we milli medeniýetimiziň ösüş depginleri barada maglumatlar öz beýany tapdy. Şeýlede çäratmajylar ýurdumyzyň vilayetlerine muzeýleriň gazanasyna saklanýan muzey gymmatlykları, şekillendiriş we amaly haşam sunugatynyň öýrümleri tanışdylar. Bir yerde halkymyzyň asarlaryň jümmüşinden gaýdýan, däp desturlarynyň dören bezek we amaly haşam sunugatymyzyň gadymlygynyň habar berýän etnografik gymmatlyklar, gadymy wagtlar gaýtanylmajak bezek önümleri, ajaýyp haly önümleri we başga da birnäçe gymmatlyklar görkezildi. Soňra birnäçe gün dowam etjek giň gärmli ýeri medeni forumyň açylış dawrasyna hormat prezidentimiziň arkadaş şegerine geçirilýän medeniýet tepdeligine gatnaşjylary iýeren gutlaw golly. Arkadaşlyk Gahryman serdarymyň gutlawyna medeniýet we sungat işgärleriniň hemde magtymly Pragynyň şöhret güni münasibetli türkmen milli toýy görnüşine geçirmegi asly däbi urulan medeniýet tepdelikleriniň ýurdumyzyň vilayetlerine, Aşgabat şeherine ýygydyly geçirilip gelýänligi bellenip, Gülnogaryň beýik akyllary we nusgawy şahyry magtymly Pragynyň doglugynyň 300 ýyllygynyň giňden bellenýän ýylyna bu giň gärmli medeni forumyň akylly şeher konsepsiýasyna laýykly urulan arkadaş şeherine ilkinji geçirmeginiň aýraty many mazmuny eýdig Natalya. Hormat prezidentimiň dawratmajylar tarapyndan ulun sülen diňlenen gutlagy, şowhunly we dowamly el çarpşyklaryna kabul edildi. Soňra bir ýerde medeniýet we sungat saatlarynyň bayramçylyk konserti geçirildi. Ýurdumyzyň görnükli aýdymçylarynyň ýerine ýetirmeklerine keçikişler, Gahryman arkadamy tarapyndan başlanan özgertmeleriň, arkadalyk Gahryman serdarymyzyň ýol başlygynda durmuşa geçirilýän fiýalatyň netijesinde anyp balýan her türlü işlere buýsanyş tenasy bolup ýanlandy. Belent ruhy beslenen aýdym suallarda, joşgyny tanslarda, folklor toparlanyş çykyşlaryna, ösüçleriň belentliklerine tarap bedew wadylaryň anamly gadam urýan ýurdumyzda ganalýan ösüçleriň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, tahawatly türkmen topragynyň we ajaýyp tebigatymyzyň şeýlede hoşnetli antan gatnaşyklaryny wasp ýeterli. Asarlaryň jümmüşinden gozba salýan we nesilleriň hemde döwürleriň arabalarlaşygyny özüne jemleýän bagşylyk sunugaty özüniň köpatlyk çepeçilik gymmatlyklaryny her iki ruhyna gowap derejede dowam etdirýär. Munyň özü türkmen halkynyň milli sunugatynyň iň uýdaplarynyň döwrüň derejede täminleşdirilýäniň, öýtürilýäniň nowatdaky beýanydyr. Ýurdumyzyň durly köjeklerine her ýerde geçirilýän medeniýet tepdeligine ýaýlanýan çykyşlar, şany tenanyň hormatyna gorulýan dawralar halkymyz üçin ýolbaşy bayramçylyk sowadyna urlýar. Türkmenin pehlivancıdır arkada, ömrüm bolsun nedir arkada, ustadımız halifamız arkada, olu filin buysancıdır arkada, Türkmenin pehlivancıdır arkada, ömrüm bolsun nedir arkada, ustadımız Medeniýet tepdeleriniň açylyşy münasibetli gurulan konsertiň dowamyna çağılar dörejilik toparyň aýdym saly çykyşlary oň many mazmuny has tartdyrdy.
Çıkışların dowamyna dörözlük toparlaryna, şol sana dürli ýaşdaky estradaçylaryň, artistlaryň çıkışlaryna möhüm orun bermegi, milli sunutyň nesilden nesile geçýärliginiň oň kämil derejede dowamaty atylýanyň urkadýar. Ada wadaty dünýäde bolan arkadaş şäherine dürli maksatly diskarlar bilen birlikde Döwlet Mehmet Azadadyr näqi kitapxana, Görüladyr näqi döwlet açylyk sirki, Aman Gul Mehmet Fadyr näqi döwlet drama teatry, tarihi we ülkany urunş muzeyi, Sakyjekbar Fadyr näqi Ýürüter sungat mektebi, Şükrüwar Sadyr näqi Şagyryň sungat mektebi ýaly bir näçe medeni aň bilim edaralarynyň döwrewat binalar gurly. Milli medeniyetimizi sungatymyzy ösürmekde we kämilleşdirmekde ören ähmetli bolan binalar akylly şäherge gelýän mihmanlary haýran alýar. Arkadaş şäherine geçilýän medeniyet tepdelerining dowamyna guraljak şäherlerim bajaýyp günjekde medeniyeti sungaty ösürmek üçin ähli mümkinçilikleriň döredilendigini nowataky gedek ýyňdan açyp görkedir diýilip, hormat prezidenti bilen gutlagyny aýdylýar. Bayramçylyk dawratyna atlaşýanlaryň şowkuny el çarpışmalary ýerine ýetirilýän, çykyşlary berilýän munasyp baky hukmyna kabul edildi. Munyň öňünde döredijilik dünýäsiniň möhüm şähereti bolan medeniyet tepdeleriniň maksatnamasynyň ýokary derejede taýýarlanyny alamatlanýar. Sergindir seherin ölsen yerleri, ovaz eyler gök may salıp elleri. Ekeren çünegin o sen yerleri, baz toprağın niğmeti bar enede. Alkış aydiyat bugün milli lidere, alkış aydiyat arkadalı firdara. Artistlaryň çykyşlaryndan utgoşýan video ýargylar, döwlet başlamadan başlangyçlary, özgertmelerden baglanşykly möhüm ähmetli wakalary ýurdumyň medeni durmuşyny şoklananyrdy. Bu bolsa ýaýwanlanýan çykyşlaryň täsirli wakalary, ýaty gaja pursatlary beslenmegi şertlenirdi. Bayramçylyk konsertinde aýdym faýly çykyşlar, joşguny tantlar, folklor toparlarynyň çeperçilik sahnalary, gülküli çykyşlardan goşdy. Munyň öňünde giňme şöyle çäheranyň medeni maksatnamasynyň taýýarlanmagyny hemme taraplaryň esasy çemeleşileriniň nowataky beýanydyr. Konsertte tomaş edýänleriň el çarpışmalary, olaryň şahatlykları, arkadaş şäherine ilkinjide geçirilýän medeni tepdeleriniň rowaj gadamlaryny alamatlanýar. Sungat sahatlary özleriniň ajaýyp çykyşlarynyň üstü bilen ýurdumyň medeniyet we sungat ulgamynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlarynyň binýadyny berkidilmegi ugurda halkara hyzmatdaşlygynyň işlendirmegi bilen baglanşyk meseleleri döwlet derejesinde ähmet berilýän üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Ahman Arkadamyda we Arkadalyk Ahmat Erdanymda bolan atlyşlaryny beýan etdiler. Ýeri gelenine bellenip geçirse medeniyet tepdeleri ilkinjide 2013-nji ýylda bellenipdi. Şondan beri ol ýurdumyň vilayetlerine we paýtagtymyza nowatlaryny esasy geçirýär. Olarda halkymyň baý medeniyetiniň nişany bolup, umumy adamlar kymmatlyklarynyň ýenji hadynasyna sallanyp goşan ademy medeniyetiň ýyllaryny özüne saklaýan ýurdumyň sevgileriniň taryhy medeni mirasy köpüň üçünligi bilen gorkadylýar. Şunun bilen baglanykda her ýylda geçirilýän bu forum milli sungatymyzyň ähli görnüşlerini, opera we aýdymsal, kino we teatr şekillendiriş hemde amaly haşam edebiýat we halk dörejiligi ýaly her zaman türkmen medeniyetiniň ajaýyp keşini şoklananýar. Medeniyet tepdeleriniň hekim paýhaz ummany magtum bolup pragyna arkadaş şäherine ilkinjide geçirilmegi dörejilik şäheretine aýratyn ähmet şaýa. Garaçsada beýtarap ýurdumyň aýratyn hukuk derejeli şäherine geçirilýän bu sungat bayramy halkymyzy zähmet üstünliklerini döredijilikde we sungatda ýokary netijelere ýetmäge ruklanýar. Medeniyet tepdeleriniň şäherine guraljak ýaş aýdymçylaryň, sadanylaryň konsertlary, sergiler, kino görkezişleri, şahyriýet agşamlary, närimenleriň we alimleriň gatnaşmaklaryna meýdan şertlerindäki al-musuliyet seminary, teleradio jurnalistlaryň gatnaşmaklaryna briefing, görüladyr teatrlaşdyrylan sirk tomaşasynyň ilkinji görkezişi we ençeme beýleki gydykly meden çäreler türkmen medeniyetiniň durly ugurlary açyp görkezýär. Medeniyet tepdeleri, medeniyet we sungat işgärleriniň hemde magtumyny pragynyň şahyriýet gününe jemlenýär. Şeýlekde medeniyet tepdeleri açylyp, oň giň gerimli çärelerine bagdalga berildi. 2024-nji ýylda arkadaş şäherine geçirilýän medeniyet tepdeleri türkmen medeniyetini we sungatyny hasa kämilleşdirmek, oň köpüň üçünligini ýeňden açyp görkezmek bagatda baý mazmunly medeniyet çäre urlar.
Bellenşýärli soňky ýyllarda halkymyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm orny eýleýän medeniýet we sungy işgärler üçin aňarbaş mümkinçilikler döredilýär. Bulgamda amala aşyrýan giň meşgul özgertmeler we halkara hyzmatdaşlygy taýýarlanan konsert maksatnamasynyň hasa täsir bolmagynyň baş şertini emele getirdi. Ýurdumyzyň medeniýet we sungy düsbatlary, dihinlerini açyk görkezmekleri, döredicilik dünýäsini baýlaşdyrmak uğruna döredýän mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hem de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza şungur hoşalyklaryny bildirip, öz öňlerine durýan güdipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananlardylar. Konsertin dowamında durly çykyşlar goşup, bu ýerde türkmen toýlaryny mahsus ýagdaý emele geldi. Türkmen halkynyň döreden we dünýä güdünü ikrar edilen güçli tutansy dawaran şowkuny has tartyrdy. Onu açyk edýänleriň çeýeligi, hereketleriň sağlaşygy, milli mirasyň öýül bolşulygyny, oň köpe uşgunlygyny has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Medeniýet tepdeleriniň açylyş dawrasy münasibetli guralan konsert ýurdumyzyň ähli vilayetleriniň Arkada we Aşgabat şäherleriniň sungy düsbatlarynyň bilelikdäki çykyşlary milli medeniýetimiziň hemme talaplaryny esasy üstünmek uğruna taýýarlaýan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza hem de hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza ähli halk hoşalygynyň nişan hukmuna ýanglandy. Alkış ayda